Afahasibtum annama halaknakum abasa we annakum ileýna la turjaun. Afahasibtum aý ynsanlar, bendeler, heleýler, erkekler gulak asyň diýýär Allah. Afahasibtum aýa siz güman etýärsiňizmi? Annama halaknakum abasa ki bizi Allah sizi bihuda ýaratdykmyka diýip. Jennet jähennem ýok. O dünýe ýok diýip güman etýärsiňizmi diýýär. Hesap kitap ýok diýip güman etýärsiňizmi? We ennekum ileýna la turjaun. Bizi Allaha garşy öwrüp getirmer diýen gümanyňyz barmy siziň diýýär. Aýahsebul insanu en yutraka suda. Aýa ynsan güman etýär ki biz şony bihuda ýaratdykmyka diýip. Namaz okan okymadyk deň bolsun, namaz jamaata gelen gelmedik deň bolsun, üşür zekatyny berýän bermeýän deň bolsun, mährem namährem raýat etýän etmeýän deň bolsun, hijabyn raýat etýän etmeýän deň bolsun, halal bilen haram iýen aýratyn aýratyn deň bolsun. Zulum etýän mezlum bolýan deň bolsun, dogry durýan egri durýan deň bolsun, aýa siz şufaram güman etýärsiňiz diýýär Allah. Aýahsebul insanu an yutraka suda. Aýa ynsan güman etýär ki biz şony bihuda ýaratdykmyka diýip, ýadaber ýetýär Allah. Pikir et gözeçläňe sen nirden geldiň? Alam yaku nutfeten min meniyyi yumna. Aýa şu ynsanyň ýadyndan çykdymy? Ki şu ynsan bir damja suwdy. Nämeden? Min meni, şol şehwet suwdan. O suwda näme heýsiýet bar? Ýumna, ol oklandy diýýär. Niräk? Köpüsini aşgallana. Bir zerreke meni sen bolaýly. Bir wagt meni sen şomişdik. Allah şony enäň göwresine jaýlapdyr. Summe kâne alaka. Ondan soň garagan bolduňyz diýýär. Fehalaka, Allah sizi ýaratdy. Fesewwä, el, aýak, göz, gulak hemme zady barabar eden şol. Fejeale minhu'z-zewjeýni'z-zekere wal-unsä. Erkek eden, zenan eden hem şol. Allah indi men soraýan, jogap beriň şoňa diýýär. Sorag näme aňsyna? Eleýse zalike biqadirin ala en yuhyiyel mewta? Aýa şol Zat-y Mukaddes ki şonuň ady Allah, şol kadyr dälmi ölüleri diriltmeklige diýýär. Jogap beriň maňa diýýär. Beşekde şol Allah kadyr musulman dogan. Ozam äsli maksat şo zady.